Yurdumyzyň Medeniyet Ministrliginiň guramagyna çağlar goraman halkara günü münasibetli Türkmenistanyň Döwlet Medeniyet Merkeziniň mukamlar köşkünde ýaşlar simfonik orkestriniň we birleşen çağlar horunyň bagtyarlyk owazlary atly bayramçylyk konserti geçirildi. Çıkşadan vekili yaş aydımçı sazanlar yurdumuzun welaýatlaryna kimde Arkada we Aşgabat şäherlerindäki çağlar sunwat ýürüýte sazçylyk we sunwat uğurlu orta hünär okuw mekdeplerine ýerine ýetirjilik okuýy Kamil bolan vekili aydymçy sazanlar tanşylar we çağlar hor toparlary dinlenşik esasyna saýlanyp alındy. Konsertin dowamyna türkmen we daşary ýurt kompozitorlarynyň meşhur eserleri ýaşlar simfonik orkestriniň sadanarlyk etmegini birleşen çağlar horunyň wekilli aydymçy sadanlaryň tanşylaryň çykyşlary bilen ýerine ýetirildi. Konserde gatnaşan sunwat ödürjülük işgärleri şunuň ýaly dawarly çäýler geçirmäge dördülen şertler we gollaw kimatlar üçin ýurdumyzy bagtyar çağalyň mekanyny öwren türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyda we Arkadagyl Gahrman Ferdarmyda tüýsürekden alkyşlaryny beýan etdiler.